Türkmen häkimetleri koronavirus aladalarının arasında mekteplerde okuwçylara maskalary we antiseptikleri paýlap başladylar. Sol bir wagtda Azatlyň habarçylary bilen söhbetdeşip bolan bilim işgärleri bu tagallalaryň başdan sowma ýagdaýda diňe hasabı üçin alınıp barylýandygyny, bular üçin mugallimlerden eni atalardan mezburi pul toplanýandygyny belleýärler. Lewawyň Farab etrafynda maskala lukmanlary mekteplere aýlanyp, her iki okuwça bir maska paýlap başladylar. Emma munyň nähil tertipde ýa gezeklesip ulanylmalydygy aýdyňlaşdyrylmaýar. Mundan başga da okuwçylara COVID-19 garşydygy aýdylyp, 4 tabletka paracetamol we 2 tabletka aspirin mugt paýlanýar diýip Faraply mugallimlaryň biri atlandyrylmasyzlyk şerti bilen 22-nji sentýabrda habarçymyza gurrun berdi. Ol bilim retmiýetleriniň bu çäreler üçin her aý mugallimlerden we okuwçylaryň eni atalaryndan pul toplanjakdygy barada duýdurandyklaryny hem sözüne goşdy. Mekteplere 10 litrlik antiseptik klor erginini almak üçin her aý mugallimlerden 100 manat, okuwçynyň eni atasyndan hem 10 manat pul ýygnalyjakdygyny aýtdylar. Resmiýetler dermanhanalarda geçkinsiz däri dermanlary paýlap, hamala koronavirus bilen görüşýän ýaly bolup görünjek bolýarlar. Emma munyň üçin birinji nowbatda virusyň bardygyny, kiselhanalaryň hastalardan hyryndy kyndygyny, ölümleriň köpelýändigini boýun almaly. Bolmasa bu göz boýukçylykdan başga hiç zat däl diýip Farabyň birinji belgili mektebiniň mugallimlerining biri aýtdy. Gepin gerdisine göre ýatdatda koronavirusyň iki ýagdaýyny hem resmi taýdan hasaba almadyk Türkmen häkimetleri ýurtda COVID-19 ýolugýanlaryň we ondan ölýänleriň köpelmegi bilen sentýabryň başynda ilki mekteplerdäki okuwlary çäklendiren bolsalar hem aradan bir hepde geçmänkä dolu okuw tertibine dolanypdylar. Bu ağırlıkta Faraply mugallim ýurtdaky dowam edýän ýiti ykdysady çökgündiň arasynda durly bahanalar şol sanda koronavirus bilen bagly tutumlaryň hat köpelendigini, netijede zähmet hakynyň diňe üstten bir böleginiň maskalasynyň sowulgyzy üçin galýandygyny aýtdy. Uzak owalardan gatnaýan mugallimlaryň ýol harajatlary göz öňünde tutulanda olaryň aýlyklarynyň diňe ujypsyz bölegi maskalasyny iklemäge galýar. Mugallimlaryň esli bölegi iş sagatlaryndan soň beýlik işlerde gazanç etmäge tinenşýarlar. Kärdislerimiň käbiri guruluşlarda işleýär, käbiri hem bazarlarda arabaçy bolup zähmet çekýär. Ulogy bar bolan mugallimler Farapdan darganata ýa-da teýda gatnap taktiçilik edýärler diýip Faraply mugallim bellidi. Bu aýdylanlar dogrusynda Lewawyň bilim idaralarynyň goşmaçy maglumat ýa kommentariýa almak başartmady. Azatlyk radiosu ýokurlanýan COVID-19 hadiselerini fonunda mekteplerde mugallimlerden we okuwçylardan virusyň öňüni almaga gönükdirilendigi aýdylýan durly bahanalaryň esasynda şol sanda sosial aýrylygy saklamak barada duýduruş berýän nakleykalar satyn almak üçin hem pul toplanýandygy barada habar berip gelýär. Bu ağırlıkta 21-nji sentýabrda Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginde bütün dünýä pandemiýa bilen baglanyşykly köp türlü töwekkülçilikleri we howplary azaltmak üçin habarlalygy ýokurlandyrmak we bu işe ýaşlary çekmek atly BMG bilen bilelikdäki maksatnama gol çekmek tabarata geçirildi. Bu barada ýurdun Daşary siýasat idarasy habar berdi. Resmi beýanata görä bu taslama toplumlaýyn we adamlary gönükdirilen usullar arkaly adam howpsuzlygynyň üçin edilmegi babyndaky çemeleşmäniň nazarda tutulmagy bilen ýerli derejede döwlet gullukçylarynyň mümkinçilikleriniň pugtarlandyrylmagyna şeýle-de bu ilatly nokatlarda durmuş ykdysady taýdan destin çäreler görmegi meýilnamasynyň amala aşyrylmagyny maksat edinýär. Şol bir wagtda bu taslamanyň nähil tertipde durmusy geçiriljekdigi we anyk haýsy çäreleri öz içine alýandygy barada jikme-jik maglumat berilmeýär.